Akşamınız hayırlı, hormatly ildeşler. Bugün Gurucu Meclisimizin ýa-ni tribunal we illüstrasiýa ýagyna geçiş döwründäki prosesler bilen baglanyşykly oturuşyklar edýäs. Bugünem soňkusyna geldik diýsegem boljak. Jemleýici nämämize. Indi men bir başdan okap bereýin. Şu wagta çelli nämeler diýilip nämeler alındy. Muňa bugün iň soňky ýygnaşyňam içinde aýdylan düşünjeler we teklipler hem goşuldy. Tribunal we illüstrasiýanyň sebäpleri we obýektivleri. Tribunalyň sebäpleri. Türkmen halkyna garşy düşmançylyk, Türkmen halkyna garşy terrorçylyk syýasat ýöretmek, Türkmen halkynyň genosit edilmegi, emel sebäpler döredip Türkmen halkyny daşary ýurtlarda işçi migrant bolmaklyga itermek, watana ýa-ni ýurda dönüklik etmek, Rus raşistik imperiýasyna hyzmat etmek we onuň golasynda bolmak, tebigatyň ýa-ni ekologiýanyň zaýalanmagy, Tuzlahana adasynda konslager ýöretmek. Tribunalyň obýektivleri. Tribunalyň sebäplerini emele getiren jogapkärçilikli baş wezipeler eýelep oturan şahslar suud etmek. Adalaty getirmek, hukukyň üstünlüğini we konstitusiýon düzgüni dikeltmek, Türkmenistanyň dünýädäki awraýyny täzeden dikeltmek, täze Türkmenistana geçişi amala aşyrmak. Illüstrasiýanyň sebäpleri. Türkmen halkyna garşy düşmançylyk, Türkmen halkyna garşy terrorçylyk syýasat ýöretmek, Türkmen halkynyň genosit edilmegi, emel sebäpler döredip Türkmen halkyny daşary ýurtlarda işçi migrant bolmaklyga itermek, watana dönüklik etmek, Rus raşistik imperiýasyna hyzmat etmek we onuň golasynda bolmak, tebigatyň zaýalanmagy, Tuzlahana adasynda konslager ýöretmek. Illüstrasiýanyň obýektivleri. Illüstrasiýanyň emeli illüstrasiýanyň sebäplerini emele getiren jogapkärli yerine ýetiriji wezipeler eýelen şahslary suud etmek, ýani tribunalda bilen illüstrasiýada tapawdy. Yerine ýetirýän, ýa-ni illüstrasiýadaky, tribunaldaky hem şolary ortaga goýýanlar. Konstitusiýon hukugy we konstitusiýa howplu bolup biljek adamlary gözden geçirmek, ýurda beren maddi we manawy zeperleriniň özüni illüstrasiýadan geçip bilmediklere doldurmak. Indi iň soňky nemeden goşulan ýere geldik, tribunally mesele. Tribunal suudunyň ady bilen baglanyşykly gelen tekliplere göz aýlap dekoloniýalaşma tribunaly ady öňe sürildi. Ýani tribunal suudunyň ýa-ni prosesiniň ady dekoloniýalaşma tribunaly. Dekoloniýalaşma tribunalynyň işe goýulma prosesi nähil bolmaly. Dekoloniýalaşma tribunaly komitet görnüşinde işe görkezilmelidir. Bu komiteti Gurucu Meclis tasdiklamalydyr. Dekoloniýalaşma tribunalynyň başgasy Gurucu Meclisiň tasdiklamasyndan geçmelidir. Bu komitetiň agzalary Gurucu Meclisiň resmi web sahypasynda yer aljak online tapşyryk usulda dalaşkar bolup biljekler. Dekoloniýalaşma tribunaly öz wezipesini ýerine ýetirenden soň öz güýjüni ýitirjekdir. Eylem uramasynyň döredilmegi. Dekoloniýalaşma tribunalynyň çıkarjak kararlaryny ýerine ýetirilmegi üçin eylem uramasy döredilmelidir. Eylem uramasy hem öz gezeginde komitet görnüşinde amal etjekdir. Ýene geçiş döwrü tamamlanandan soň bu komitetin beýleki meňzeşleri ýaly öz güýjüni ýitirjekdir. Indi buňa şu tribunalyň adyndan başlap nemedeli? Tribunalyň ady dekoloniýalaşma tribunaly. Yani bizim şu wagtky başymyza gelen zatlaryň hemmesi koloniýa bolandygymyz üçin gelýär-de. Ýogsa ýurduň içinde erbet ýagdaýlar, günler bolup biler. Yani bunu iň soňunda halkyň elinde bolsa ýurt bir şekilde düzelip ýola goýardylar.
Yani eyle bolana koy boljağı demeň zanok. Bilýäňiz munyň sebäplerini gurrun etdik. Şonuň üçin biz koloniýanyň aslında ve koloniýanyň aslyndan çykmamız gerekli. Şu wagtky ine tribunalda jogapkärler bardyr. Baş wezifelerde oturan, ýagny prezident bolup ýa-da bir ministr bolup ýene näme bolup oturanlar şo taýda ýa-da dekoloniýalaşma tribunalynyň geçmelidir. Indi dekoloniýalaşma näme diýmek, onu şu taýda bir manysyna da diýip geçeli. Koloniýalaşma biriniň bir ýurdun koloniýasy halyna gelme. Dekoloniýalaşma bolsa bir ýurdun koloniýa halyndan çykma. Bu proses gaty bir giňişdir. Mysal üçin iň bärkisi taryhyny öwrenmek dekoloniýalaşma prosesiniň içine değişildir. Ýagny sebäbi koloniýa eden güýçler şo ýurdun taryhyny hemme zat üýtgedip berýär, biz sizi halas etdik diýip ýa-da ine tualet gurup berdiler diýilen sözler bar. Şo zatlary şol koloniýa emele getiren imperiyalar orta oklaýarlar. Sonra siz ýokduňyz, ýurdam däldiňiz, milletem däldiňiz, biz sizi etdik. Biz sizin howandaryňyz, biz sizin hossaryňyz diýen ýaly, arkadaňyz diýen ýaly. Siýasat ýöredýär, şo taýda da köp zatlar üýtgedýär. Ýok edýär-de. Şo zatlaryň hemmesini dikeltmegem dekoloniýalaşmaň içine girýär. Ondan sonra şu koloniýany saklap ýören adamlar bar. Şu wagtky esasy baş wezipede oturanlar. Ine bularyň arassalanmasy gerekli. Hem geçiş döwrü bilen baglanyşykly bu mesele. Şol dekoloniýalaşma, ýani tribunaly geçirsen geçişi amala aşyrdyň bolýar-da. Şeýleräk ýagdaý koloniýalaşma sözüň nemesi şonuň ýaly. Ýani koloniýadan çykma diýip düşünüpdiler iň gysga nemesinden. Indi işe goýulmasy gurucu meclis esasy strategiýany ýöredýän gurama bolandygy üçin köp zatdan hem jogapkärdir. Şonuň üçin köp nemäni hem öz boýuna ýa-da gönümel öz jogapkärçiligini alýar. Şonuň üçin nemäni dekoloniýalaşma tribunalyny hem tasdiklaýar, alınacak kararlar bilen, ondan tasdiklanandan soň komitetiň döredilmesi bar. Komitet hem tasdiklaýar. Şo komitetiň başyndaky boljak suwdan kim boljagyny birinji nemeden ýa-da kiçirek illüstrasiýadan geçirýär diýsek ýalňyş bolmaz. Ýani şo suwdyň baş suwd boljak adamyň berjek kararlary dogly geçişe amala aşyrmak we täze Türkmenistanyň dikeldilmegi bilen baglanyşykly bolmasyna dikkat etjek şonuň üçin. Bu taýda soň nemeler tawşyryk meselesi bar. Indi şu wagt komitete girjek azalar, ýa komitetiň azalary diýdik. Komitetiň azalary online nemeden tawşyrjak. Ondan soň o taýdan soň çağırıljak, görüşüljek, ýöreýte suwd geçirip bilme ýagdaýy. Umuman kompetensiýasy ele alınjak. Tribunal bir adaty o suwd ýaly däl iň soňy. Ya bunyň üçin iň ýokary derejede professor bolmak ökmanda, professor bolsa has gowy ýöne ol şert ýok, ýurtda konstitusiýa ýok, hukuk ýok, hiç bir zat ýok da bu taýda bir neme täzeden bir gurulýar, noldan ýa-da küllen dikelýär. Şonuň üçin eýle bir zatlar ýok. Tribunalym o zatlary, o şertleriň hemmesini soňuna çel gözläp duran dünýäde geçen tribunallarym köpüsi şeýledir. Ondan soň eýlem guramasy, eýlem mahkumlygynyň goşgusynda da geçýän eýlemek işligi bardyr. Eýlemek diýilen bir işlik bar. Şo taýdan gelýär, ýani durmuşa geçirmek ýa-da ýerine ýetirmek diýip bilersiňiz. Bu suwdyň çykaran kararlary bar, kime
nähil ceza berilmeli esasen hem ceza kararları bilen bağlanşykly beýle kararlar eger cezasy ýok bolsa bu eýlem uramasına giden ok ýani. Mysal üçin o ceza berildi. Soň şo cezany ýerine ýetirýän bir gurama bolmalydyr. Wagtlaýynça ýerine ýetirmeli ýerler bar, ondan soň näme tapşyrmaly ýerler bar. Mysal üçin ölüm cezasy boljak bolsa bu ölüm prosesini amalaşdyrýan bir gurama bolmaly. Ýa-da ömür boýu tutsagluk edilmeli bolsa, tutsaglygyny näme çelle konstitusiýon, hukuk düzgün dikilýänçe saklamaly bir nemeler bardyr. Şonuň ýaly, ýani çykarylan kararlary eýleme geçirýär. Şeýleräk bir ýagdaý, bularyň hemmesi. Ildeşler indi bu taýda şu nemeler boýunça aýtjak, goşjak ýa-da düşündirjek zatyňyz bar bolsa, belki de soralar çykyp bilýär, soralar bilen neme gürüňdeşlik edipler. Ondan soň bir ses berilişe gitmemiz gerekli. Ýeňiş kardeşimize bereň sözü. Indi men geçen bir nemämde, geçenki ýygnanşyklamadyň birinde şeýle diýipdim-de, şu wagt nemeden tribunaldan geçecekler, şu wagtky wezipesinde yerine ýetirip oturan adamlar diýip aýdypdym-da. Ýani öňkü işinden aýrylanlar däldi, häzir şo wezipäni kabul edip alanlar. Indi men şeýle bir sorag döredi-de mende. Tribunalda ine iň agyr ceza ölüm cezasy da bolup biler, çykyp biler. Ýöne tribunal bu torandan soňra normallaşma wagtyndan soňra bu ölüm cezasy ortadan aýrylar. Lüstrasiýa işi ýöräp dowam edip başlar o taýda. Indi öňkü wezipesinde, ýani ýokary üst gatlykdaky wezipesinde işläp, hatta edýän işlerinde ölüm cezasyny alar şekildäki işlän adamlaryň işinden aýrylyp gezip görenler bar. Ine mysal üçin diýeýin ben, meselem häzir Raşit Meredov işläp ber şu wagt işinde. Aşary işler ministri bolup, Türkmenistana entek barylmanka belki de öňüräginden işinden aýrylyp, oň ýerine täze birisi işe geçer. Geçse ol Raşit Meredov bu zatdan aýrylygy ýa-da bu tribunaldan sypdygy aňlamyna nemetmeýär, gelmeýär bolýar-da, barybir o da çekilmeli bolýar tribunala. Agurdamy? Ýa-wa şeýler. Men aýtjak bolýanym şol geçenki ýedekdäki aýdanym şol öňkü gidenler işini işläp gidip ýöne işinden çykanlar dälde häzirki ýagdaýda şu geçiş döwründäki barlan wagtyndaky wezipesinde meselem bilim ministri diýeli, daşary işler ministri, içeri işler ministri haýsysy bar bolsa şol neme ediljekdir diýilende o taýda da ýene bir sorag döräp bilýär-de aslında şol nähilleki ýagdaýda neme geçilip bilinär, ýani öňkü işläp gidenden hem has agyr bir ýagdaýdakylar bardyr belki. Şo taýda ýalňyşdymmy kan diýjek bolup aýtdym-da bunu. Şunu aýdaýyn diýdim. Gowy bir mesele indi men nähil pikir edýän häzir Berdimuhamedov prezidentlikden demetdi doğrudan beýanka. Çekildi diýeli. Oğlunu goýupda. Indi onun ýanky nemesini ýuwanokda eden işlerini. Käbir wezipelerde şeýle bolýar. Raşit Meredov eýen bu 30 ýyldan bäri şu wezipäni edip gelýär, ýöredip gelýär we şoňa menzeşe ýene-de bir näçe adamlar bardy. Olar nemäň daşynda
tutulmaly, käbir düzgünler bolýandyr. O düzgünleriň daşyndaky o düzgünler bolmaly. Olar mene şoňa girýär, ene Berdimuhammedow, ýa-ni Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň sözüne diýen bu häzir prezidentde şonuň üçin onuň mysal üçin eň agyr ceza almaly bolsa, olam ölüm cezasy bolsa, ondan halas bolmaly däldir ýa-ni. Olaryň ýagdaýy başgaçarak biraz. Raşid Meredov hem o şol näme girýär ýa-da belli başly nemeler bar. Targaç diýilýär olara. Berdimurat Rejevler var mysal üçin. Bular hem şeýledir. Şolaryň sınıfyndakylar. Başga näme ýok bolsa, başga söz almak, pikir aýtmak isleýän barmy? Söhbet kardeşimize veren sözü. Bulmut. Ýa-ki Türkmenistana geçilenle Türkmenistan gurulan içinde tribunal görüdülenle elbette o yerde alınacak kararlar häzirden anyk bir pikir aýdyp bolanok, ýöne agyr bir ýagdaýda eden nemelerine, işlerine göre cezalarını alacakları hemme aýdyn, hemme açyk lüstrasiýa meselesi boýunça da şolar ýalyk, ýani öňünden belli bir ceza ýa belli bir neme garşylyk nemesini öňünden aýdyp bolanok ýöne häzirki wagtda tribunala çekilmez, tribunala barılmadan öň şu Guruz meclis şu mahalki raşizme hyzmat edip Türkmen halkyna garşy işläp berýän koşadyrnak için näkiler öz razylygy boýunça meýletin Guruz meclisiň kapsyny kakyp Guruz meclisiň kapsyny kakyp halkyň tarapyna geçen ýagdaýlaryna häzirden olaryň nemeleri ýa-ki aljak cezalary tribunal geçirilenleri ýa bolmasa lüstrasiýa geçirilenleri olaryň aljak karar nemeleri ýeňilleşdirilip bilinermi? Ýani gapymyz elbette islenlik wagt gapymyz açyk bolar üçin ýöne häzirki wagtda şu neçenli bir temany ýa bolmasa şular ýalyk spayçylyk sözleri kän aýdyp gezdik. Mundan soň belki aýdyljakmy, aýdylmajakmy olan bir sorag alamaty şu wagtda edilip durulan jenaýatlar ýüze çykarsam şonda da sessiz galyp kanun daşy hereketlerini etmelerini dowam etdirýärler. Göz yummalaryny dowam etdirýärler. Bilkaslaýan halky garşy işlemelerini raşizme hyzmat etmelerini dowam etdirýärler. Ýöne özleri öz razylygy boýunça meýletin bizim gapymyzy kakan ýagdaýlaryna olaryň cezalary näkilik ýagdaýda ýeňillik töredilip biliner diýilen soňra ortaga çykýar. Yani bağışlama sorap bilse häzirden. Käbir jenaýatlaryň bağışlamasy ýok en soňa. Şeýle, ýa-ni bağışlama meselesi dogry däl. Bu esasan ýa-ni nämäni bozjak bolsa ýurdun adalet diýip ine gurrun edýän bir düşünjesini bozjak bolsa hijem o bolmaly däl-de. Türkmenistanyň ýagdaýy düýgünden başgaçarak bir ýagdaý bolar. Ýa-ni bağışlanmanyň ýeri gata azmy kan diýen. Hemme adamın bağışlanıp bilmeli däldir. Ýa-ni edilýän jenaýatlar ortada, mysal üçin watan dönügi bağışlanarmy? Bağışlanmak hyzmat edip berýän. Yani bağışlanmak
meselesi ol düşünüklerini ýöne halkyň tarapyna geçmekleri nähili ýagdaýda olaryň jezasyny ýeňilleşdirip biler. Halk dönem öňem 10 ýyl mundan 30 ýyl mundan öňem bardy-da. Şu wagta çeli geçmedik bolsa. Halk täze dörejek zat däl-de ýa-da täze dören zat däl. Indi mundan soň karar alynandan soň bular üçin gapymyz dol derejede ýapylýar diýmek manysine gelýärmi? Bilmedim ýa-da onu nähili ýagdaýda nämetjek. Owa öňümüze garşymyza çykjak, onu bilemzok. Üýtgäp biler o. Düşündim. Yani bağışlama meselesi aslında o kararın çıkıp çıkmasına bağlı değil. Ediyen işler ortada. Ama başka söz almak isteyen var mı? Yeniş kardeşimize veren sözü. Söhbet kardeşimizin yan kaydanına men neme vermek isteýän, ne bağışlamak diýilende ýa-da geçirilmek diýilende şeýle bir adam ýatlamamyz gerek. Ne bağışlap bolar, bir maşgala, iki maşgalaň arasyndaky bolan bir nemelige, aňlaşmazlyga da ýa-da bir dostuň arasyndaky umumyň asany adamlaryň arasyndaky bolan bir aňlaşmazlygyň üstüne soň bağışlap bolar ýöne döwlet derejesindäki edilen bir jenaýaty, onda da millionlap adama edilen bir hyýanatçylyga, dönüklüge sen bugün bir ýerine şarpyk salyň 2 minutdan soň ay men ýalňyş grupdyň bağışlarsyň diýeniň ýalaky däl bu zatlar. Ýani sen bir milleti dagatdylar. Bir giden çağalary yetim goýdular. Bir giden adamlar ýaşlar ýa-da bundan öňkü ulananlar häzir 30-40 ýaşyndakylar eçenini bilimsiz galdylar. Gorkok edip yetişdirdiler. Öz hakyny, hukugyny bilmeýän bir haýwan şekline bir yetişdirilen bir toplum jemgyýet yaratdylar. Bu zatlary hiç bir ýerde de neme dip bağışlawan bolmaz, geçirgen bolmaz. Yani bütün bir halka edilen bir ziyan var da ortalykda. Sen ol gelip iň soňuna inni şu neçeni meselem aýdaly 2019-da bağışlama soramasalar, 2020-da soramasalar, 21-de, 22-de, 23-de soramasalar iň soňunda bir sanlyca wagt galanda inni şular aljaklar diýip men ýalňyşdyr diýseler bu nähillik bolýar. Yani biz samsykmyş olur ýa-da halk samsykmyş olur ýalaky. Şulara aýdaýyn edim men. O cezasında ýeňilleşdirme bolup biler, ýani bağışlamak meselesi gaty neme diýen olmaly. O başka söz almak isteýän barmy? Men aýtjak bolanym, elim gallarman nemetdim, bağışlarsyňyz. Düýbünden şu adetini eden jenaýatlar düýbünden bağışlamak manysynda diýmedim. Yani bunu hemen bir adamyň nemesi bolan boýunça aýdamy Gurj Mejlisiň adyndan aýdýan. Gurj Mejlis şoňa beriljek tribunallar, şoňa garşy beriljek cezalaryndan biraz ýeňilleşdirip bilermi diýilen manyda aýtdym. Yani oň eden şu adetini eden jenaýatlaryň düýbünden ýok edip bağışlap goýmak bolýar, men sen günäň bağışladym bar, ýani ýoluň açyk bolsun diýip uratyp goýbermek manysynda aýtmadym. Ol eden işine ýene nämetine görä seredilmeli meselede ýa-da spesifik bir ýagdaý bolsa şoňa görä spesifik bir jogaby bolmaly bu zadyň. Umum bir jogap bolup bolanokda. Ama başka bir aýtmak, düşünjesini aýtmak isteýän barmy?
O Parat kardeşimize veren sözü. İhtiyacı kardeşler. Başlamak meselesinde ben hiç kollamayan yani başlamak neye korkular. Doğru onu tütüp ettilermiş o adama. Şun cinayet etme. Doğrudur ama. Şun etmedin şu listen bol ya. Ya şu listen etmedin sen başın ölümlü mağın tarafını deyip ettirdiler mi ya. Öz keyfini etti mi? Öz vehvi için etti mi? Halkın vehvi için şey etti mi? Doğruluk ettirdiler mi? O cinayetin edilişine, bağıtına, nehirlik, birbirine topluluk mu? Ve hem de yani yeni kardeşim Ayşe'li başkalar arasında mı? Dostlar arasında mı? Sanatlarını bu seyirmeli diye düşünüyorum ben. Beni mecliste tuttu bu karar verip pişirip son mesele çözülmeli. Bunda başlamak cinayet olmalılar. Mümkünse edinin cinayeti olmalı. Bolayacağım onu. Cinayet başlamak olayını da insanlara gidiyor diyeyimler. İnnen şu vakti niye mi maya oyun toplanır ödünü. Sonra innen alıp son kalar rahmetinin rahmet çekmeye uğraştırılıplar. O sırasında İdittin cinayeti başlamak dinatmen kollamak vatandaşlar. Katı o üstünde köp işlemeli. Bu kellede umarlı fikir edeceğim. Sağ olun. Dinleyen için. Nava sağ olun. Sözü Sapar kardeşimize veriyor. Sağ ol. Cemile. Yankı meselede yeňişiň aldyran meselesi var. Başlanman mı değil mi diýlenmeli. Ne tribunali näme üçin berdiňiz? Ondan tribunal etjek nämänem kollektiv diýne, o başyny nemesini beldiňiz. Karary ondan şolor vermeli bolýar karary. Yeňilleşdirýän ýagdaýlar barmy jezatyny ya ağırlaştıran ýagdaý barmy jezatyny. Şolary ýalak nämäni tribunal çözer dik goýsak dogry bolmkan ýa men pikirimçe. Sebäbi hemmejetin birden ýakman diýsen onu tribunala merekelle sizin kararyň diýetli bolýar da. Ya hemmesini atmaly diýsen. O tribunalla olar ödünü akrap biljek nemelerini, delillerini orta atarlar, garalejler karşılığına eden cinayetlerinin ağırlığını neme derler. Yani şu tayda tribunal karar kabul eder. Kimdini ayağından, kimdini elinden, kimdini kelletinden. Bu zatlar şeyle orta doğru olmkan yani. Şunu aydınlıydım. Sağ olun. O başka, o bağışlama meselesi düşünüklü. Meclis bağışlayan bir gurama değil insana. Edilen cinayet bilen bağlanışıklı da. Öyle başka neme var mı? Malik kardeşimize veren sözü. Salam kardeşler. Men de şu an yankı bir rahat kardeşimizin ayyannemesi doğru mu diyen başlanmak yok ne anlattı da ondan bu Kökot kardeşimizin nemesi ünsüm çekti ben. Ya yenileştirme yağday olan ol neyle kolay neme ya ömür boyu azatlıktan mahrum olma nemesi mi? Solaryalık kollandırda düşünüşüm boyunca. Eğer haysi bir yurtta bolsa devlet malına el koymak nemedir ulu bir cenayet näme ya emma bular terör guramalar devletin malı angarda dursun. Halkın malı, yurdun malı. Bu halkın nemesine canlı el koydular da. Bulan sol ayan nemesine ki bulan eli ayağı yani meheme diye rahat diye her haysi bir gurama. Dine olaran deliyor, ne kadar bir stop oturuyan bir nemesi.
edarasy bolsun. Şolara sen de halky kemirip şeýdip gelýärler-de. Ondan şol ýeňilleşdirme nimede jezasy nähilek bolar? Onu ýanky sud karar berýär diýdi iň soňa. O sapara ýeňilleşdirmeli bolsa da. Yani o tribunalın Ona hazırlıkça ol belliden. Yo onu diýanky biz öňünden gürleşsek bolmadyk zadyň ýa-ki entek bolmadyk zadyň gürrüňe etsek o şoňa görä gürrüň bolýar. Açıkdan var sağ ol. Öyle. O başka söz almak isleýän barmy? Ne o Sapar kardeşimize bereň sözü. Näme ýa tribunal bolanda da olara ölüm jezasy berilmeli bolanda da şolaň özüni gorumala, aklamala ýa hakkı vardır. O hakkı olara bermediler. Nähilek jenaýat edilen bolsa o aklap bilýän bolsa o çoň çyn edilýär da. Ýa-ki Birleşmeden orana jogap hükümüne aýdýarlar. Şunu bolandyr dip umyt edýän. Ama başka Murat kardeşimize bereň sözü. Sağ ol Kemine. Tribunalny meselede o bağışlaşmasa ama bolmaly. Yani on tribunalın öýüri näme karar çykarýarmasa her gaýsynyň öz jawabyna görä berer diýip pikirleýär. Bağışlaşmasa bolmasa belli bolan eden iyisi hemmeti ortada, meselesi ortada görüntü hemmeti. Yani şonu tribunal öýüri kawly yemesin berer diýip bolýar. Şonu helendim. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isleyen var mı? O mesele boyunca. Yani diyelim aldık bilmem durun oğlum. Şimdi Lüstrasa'da geçinmek boyunca komite tüzülmeli olacak da şeyli değil mi? Lüstrasya geçirilmek boyunca komite değil, ýörüýde kanun döredilip bilinir. Kanun döremeli mikan yani. Şimdi şuna lüstrasya geçiren düzgün namasy bolmalydyr da düzgün kimler yani professionalizm hukmunda buna gatnaşak düzümle giýjek adamlar näme derece ilmli bilimli bolmaly. Şimdi kararlooji, aklooji şertlerem bolmalymy diýip soramakçymda. Lüstrasiýa ýa bu bir konstitusiýanyň aslında bolacak zat. Bir konstitusiýon düzgün bar wagty bolýan bir ýagdaý. O lüstrasiýa da ýa-ki apelýasiýa da berme mümkinçilikleri bolajak da. Günakarlanýanlar, ýöne tribunalda eýle bir ýagdaý mümkinçiligi ýok. Tribunala girýärjekler ýa açyk jenayatda belli, ýa-ki göz görtele günde jenayat edip durlar da. Onun ýaly ýa-ki illüstrasiýanyň maksady bir meňzeş, ýa-ki sebäbi meňzeş bolsa da ýa-ki nemesi başga, prosesi başga bolar. O ikisinden sebäbi bir meňzeş, ýani prosesleri başga. Ya onda şöyle netice çıkarlar. Adaty sud meňzeş ol geçekde.
Yani apelasiya Adat suda menzeş ýöne ýörete bir kanuny boljak. Doğru, düşünüpli. O kanuna konstitusiýanyň özü, ýani konstitusiýadan soň törediljekdi jenayet demäň içinde. Konstitusiýa özüni goraýar taýda aslında. Düşünüpli. O sözü Ýeňiş kardeşimize bereyim. Mende bir soru var. Ine şu näme içinde ýazalypdyr da Türkmenistana ýurda maddi ziýan berenler, bir manawy ziýan berenlerdi. Indi men pikirimçe ikisem biri-birine nimerek gelýär. Yani maddi ziýan beren adam maddi tarapyndan halka ziýan beren bolsa, onun manawy tarapyndan hem nime yol açýardy. Meselen bir halkyň ekonomi durumy girdeji durumy ýa-da ýurda gelýän girdejileriň nemesi ýagdaýyna ziýan berilenden soňra içindäki ýaşaýan halk gariplaşýar. Gariplaşan halkyň nemesi çökkün bolýar, ruhu çökkün bolýar, hiç bir zat edip bilmeýär, ne bilim alyp bilýär, ne başga bir zat ne siýahat edip bilýär, başga hiç bir zat edip bilen okdy. Ýani garip bolýar. Bu da manevi ziýana yol açýan bir ýagdaý bolýardy. Maddi ziýan berenlerin kem. İkisem parmeňdeş bir näme zat etmeýärmi bularyň? Gelmeýär. Köplenç ikisi birden bolýar, ýani aýratyn bolýan ýerler hem barda. Başlanda misal üçin maddi ziýan bilen başlaýar, ýani iň soňy manawy ziýana da çykyp bilýär ýa-da manawy ziýan bilen başlap maddi ziýana çykyp bilýär. Şeýler taraplar hem bar. Ol ýanky birli misallar bilen garşylaşyp bolýar-da durmuşda. Şoň bilen baglanşyk bar. İkisi köplenç birini tamamlaýar ýa-da ikisi birden bolýar ýa-da biri bolandan soň beýlekisi izinden gelýär hökmat ýa-da käbir halatlarda diňe biren bolup bilýär. Düşünüpli. Şoň bilen baglanşykdy. Başka aýtjak diýjek zadyňyz barmy? Başka diýjek zadyňyz ýok bolsa, o şu berilen nämäne kabul etmemiz gerekli ses berilişi esasında. Demek ýok, o ses berilişe gidip bileriz. Bolýanda kardeşler, şu görkezilen maddalara esaslanan kararımızı kabul etmek için ses berilişi edýäs. O şu maddalar ýani bu eýen bir torba karar bolýar-da, bir torbanyň içinde köple karar säbä bir-biri bilen baglanşykly bolanda üçin şu torba karary kabul edýän bolsaňyz o eliňizi galdyryp bilersiňiz. Elinizi galdyryp bilmediklerem sesli aýdyp bilersiňiz, käbir telefonlar näme edip bilýär, Skype. Elini galdyryp bilmedikler sesli aýdyp biler. Elinizi düşürüp bilersiňiz. Kimine men elimi galdyryp geçmedim. Elimi galdyrandyr. Bolýar.
Kardeşim benim elim kaldır bilmedim. Karar kabuldur. Ha yok kaldırıpsın. Bärtin bize şeyle görün ya. Aferin. Gözüm görü bilmedim onu. Hı hı. O bu karara o karşı çıkan var olsa elini kaldırıplar. Yankı elini kaldıranlar düşürsün birinci. O malik ildeşimizin eli kalıp dur. Düşürmedi ya da düşürüp bilmedik olsa. Ha, düşürüp bilmedik olsa çıkıp tazeden girse de bol ya. Kağıt şeydi ben bil ya. Skype. Ha, boldu. Karşı çıkan var olsa elini kaldırıp biler. Ha, saklanan var olsa elini kaldırıp biler. Kemine mende açılan ok ve Ha, gel ya. elimem kaldırıp bilmedim sesimem açılmıyordurdu. Kemine men elimi Ha, kaldırıp bilmedim. Düşündüm o haysında da. Ha, bizim sesimizden baralan kıyalım. Karar kabul edilen nedir? Elini kaldırıp bilmediği. Oğuşu Yalvar. kabul etişte. Özem aytsın. O haysında elin kaldırıp bilmedin. Kemine Kabul men elimi edişik kaldırıp deme. bilmedim. Kabul edişik deme. Karşı deme. Sesimiz baran okuyalım. Leyla apa size aytadı. O. Ses gelen o. Alo. Ses gelen ok, bizim sesimiz baran ok mu? Kemine men elimi kaldırıp bilmedim. Bolya bizim sesimiz baran ok demek neme? Açılmadım. Bir girip çıktım hazır. Indi açıldı. Ses geliyor bizim sesimiz geliyor Hava şu an. gelip durdu hava. O haysında kaldıracak oldun eline. Başta. Neme mi? Kabul etmekte mi kararı? Hava kabul etmekte hava. Bolya. Onda şeylelik gülen o nemana düzelttik. Skype şeyle bir kıyınçılıklar dörüp bilya arasında. O kardeşler o ses verilişin esasında karar kabul edildi. Tribunal geçirilecek, lüstrasiyada geçirilecek. O prosesler hem belli oldu. Sağ olun katnaşanımız için. Meclis 2 hepde ara kesme veriyor. 2 hepdeden sonra yine tazeden bir araya geliriz. Sağ olun.